Oglum dedi, bir arakmy ýa winomy äkel dedi. Mel ata dedi. Töräňkä bardym ýeňňe. Enesi sizki mana bakoloşka bar, benzin salan bakoloşka. Şoňa salyp berse bolmazmy? Men bu görem ýok. Şuna bakoloşkany şuna guýdular-da. Dur dedim, ene bu ikite wino aldym. Ikite winony guýdy-da bakoloşka. Ine bir içeýin dedim-de. Ýa-da benzin içe aňk berýär-de böyle. A näme üçin ogly diýseň hiý diýip dur-da ene eski bana passan ogly. Atyda meňkä bir gyşaýdy goýun. Saldym ene. Dogry. Saldym ene eski böre geldi mawulam ene eski gara kert tapbaýam ene eski byjy byjy etdi ene eski. Bunam ikide berdim buna. Bardym da ene eski arak. Arak içdim ene eski eller çomalyp otyryn öyle ma öyle. Arkda. Buton buton aldı. Ene eski grupa gelip basyp gitti de ene eski. Alyp baryp asyp goýdy. Ortada zal bar ýeňňe. Zala baryp asyp goýdy. Eneňiz tolki maňa şöyle berýär. Maňa berýär. Eneňiz toçka berýär-de. Oýnama. Öte dal. Muňa aýtdym. Namartlyk etmedim. Öte dal ýeňňe. Prosta ýeňňe maýyplygyň galýar-da. Şurada maýyp bolýar. Şo gün sizden ýumurtga soradym ýeňňe. Mende ýokdy men bilemok. Ýa ýokdy, mele, ýok, mele. Soň bir ýandan aýtdym-a, bir ýandan aldym. Äkir çyraýdy basdyryp goýdum diýýär. Kep bilen barsam, ýaňkyny bar, içip otyrlar-da ýumurtany gowurdy. E, muhym aga bar. E, gaýyn ata. Şol iki, üç kişi aşnalar bilen çyraýda otyrlar-da, kütük otyrlar. Ana gyşardy-da mümkin. Bitte berýän, onsa üstüne, bunsa bitte goý dedim Ýeňňe, nätsin, o, eneski dükanda bar-a, eneski 300 somdanam berýär, 400-denem berýär, 350-denem berýär. Ulalş gerek ýok. Öyle. Gaharym geldi. E, bäri gel ördek. Altysy bar ha. Gidesene abi. Ertesi sakitde onu. Bir gün, bunu üç gün öň, birisi geldi. Men de Kasandan geldim diyor. Kasan diyor, ölüşüm Hasan diyor. Aa, garap durun, keyfimiz akın. Aa, buradan çıkalı. He, karaba hiç adam bile, ne? Kim kaldı? Ey lan ne ettiler? Ama oradan olsun. Vay lan koyduk ya demiş. Şoň kelem enesi geldi bize man. Göregesin buhanka yok. Görebasın buhanka yani. Soňun soňunda ne nan al. Bari üynana gece yok. Vay. Sana ey Yusuf bala ceset de. Aslında bas verme lan. Son birisi geldi ne diyor? Evet. E bırak yerine. Men de kasandan girdim nah. Diyor. Ne diyor? Men kasandan girdim. Nereden demedin mi kızım? Dur keyfim var. Sen niye de sen nesin? Mızıra baktım ben diyor. E bırak dedim. Bana puhu mısın dedim. Kasandan geliyorsun mu? Nereden gelsin? Eski oturamazsın gözün ayıp ediyor. Men şu oturamıyorum. Allah Ha sen değil mi nah? Ahıra bomba den Bitti koydum ben onu. Ya durdum diyor. Ha? Başarısın bitti durdum şu gömlek oldu. Ya ama vuruyorsan gerek yok. Böyle vurmayın ma edersin diye. Durgun e, altı ayağım biliyorsunuz arada görüyor. Gat. Altı ay gat. Biliyorsunuz. Selamünaleyküm. Kıdra yakşı mı yaşıyorsunuz mu ya da? Detka! Detka! Şey! Hey Detka! Sen tanımadın. Tanımıyorum. Niye? Gözleme ahyry bolup galýar-da. Ýaňkynam ikide berdim, bir mahal pil göterip batyrmy. Da. Adine dine çıktı diyorsun. Aynen. Bir depdi beni, skeni asıldı. Parkta düştü diyor. Kaçtı ol. E, atam ölen gün öttü de. Alem edip alemini aramışım. Ah atam ölen de. Bara vardım da içmen durup Aleyna gittim ha Jorayıp var Aleyna düşen okuttum. Aşna okuttum. Geldim de böyle bir 400 gram içtim. Dolan yoktu yani. Ben atan, atan ornu başladı da. Ata pastayan onu deriyordu da. Tapıp Ondan sonra verdi arak vermedi ondan ne aşını kavar. Aşını kavardım arak verdi bir şişe arak aldım. İki tane samsa aldım. Samsanın yarımını yedim de bir şişe arağa boşalttım. Yine bitiyor. Geri batın. Geri batın. Emine Aslan otel oğlan. Hey, bunun aradı, atası ölüp diyor. Atası ölüp diyor, bunun iç görüşüne ara diyor. Ucu şamal akıp dur da. Ben Ronya dep istiyorsun. Elini bir rahmetli pive. Adam 8 oğlan. Şuna geldim. Evet. Bitti dedim bak konuşkonu pişan. Hafta yarıldım oğlum. Yarılan yok. Yarın. Yani piçe su kalmadı kaldı. Bir iki de verdim. Yani hemen su oynadım. Bir iki de verdim. Bir iki verdim. Emine ait. Can Yusuf dedi. Küçüdü Ankara öttü. Namesini etti dedi. Yani küçüdüm bir an öttüm. Saldım hayatım. Can ilim diyor. Geçir diyor da. Ağa dimeti ilim dimeti da. En Ne ettin? Ne verdin? Bir de aradı. Ne verdin? Ne kulak. Bu sana ya bir Allah verdiğim yok ha sana ya yamanlık ettim ökö dedim. Memlekette ökö dedim ona. Yani yamanlık ettim sana dedim. Yani hemmesi kuvvet kaldı soyda. Kat kaldım ha. Ebreke verdim. Meyli sıkacağım onda evde akar gibi. Evde kılamayın.